Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçda urduny işegur telekeçilik mümkinçiliklerini dol açyp görkezmäge amatly şertleriň dördülmegi, dörüjülükli dekbe çekýän hususiýetçileri täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Hormatly prezidentimiň arkadagy gahrman ferdarymyň hususy ulgamyň ornuny ýokurandyrmak bardy diýen aladalar netijesinde onuň ölümçilik bünyady döwrewap derejede ösýäbi özgörýär. Önürleyen yokur hili önümlerin ve haritlerin görünüşleri hansam artyan, şeýle asylly başlangyçlardan uğralyan Türkmenistan'ın sinagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agaty bolan Mary welaýatynyň wekil wazir etrawynyň şäginnäki Ajyp önüm hojalyk jemgyýetiniň önümçilik ýarhanasynyň işçileri halkara parahatçylyk we ananşmak geline hansam hyjyly dekme çekýärler. Bu hojalyk jemgyýeti ýurdumyzda ýeňil awtolawlaryň togtudyjy enjamlaryny önürmek işlerini ilkinjiler bolup ýoly goýan kärhanadyr. Häzirki wagtda bu ýerde şular ýaly ätiýaçlyk şaýynyň 300 goly görnüşi öňürliýär. Bu önüm ýol hereketiniň howpsuzlygyny üçin etmekde ygtybarly önüm bolmak bilen özüniň ýokary hil derejesi bilen aýratyn tapawutlanýar. Häzirki wagtda bu hojalyk jemgyýetiniň işçileri müşterilerin ösen talaplaryny ýetdirli öwrenmek bilen bu enjamlary öňürmek işlerini guramaçylykly dowam etdirýärler. Olar özleriniň çeken asy zähmetleri bilen şu ýyly toýlanjak bir taraplamyň 30 ýyllyk toýuny munasip zähmet üstünliklerini beslemek maksady bilen şu günler hasam gojurly zähmet çekýärler. Içerki bazılarymyzy harit bolşulygy bilen üçin etmek işlerine munasip goşantlaryny goşýarlar. Ajyp önüm hojalyk jemgyýetiniň işçileri hususy ulgamyň ölümçilik bünýadynyň giňeldilmegine we kämilleşmegine uly gollawlar berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hem-de hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman ferdarymyza hoşalyk sözlerini aýdýarlar.